Türkmenistanda 18 martdan agaç ekmek boýunça çäre geçiriler. Resmi habarlara görä şu ýyl tutuş ýurtda 3 million agaçyň ekilmegi planlaşdyrylýar. Odalky ýyllaryň tejribelerine görä agaç oturtmak çäresi köpçüligiň toplanmagynda ýogar görnüşinde geçirilýär. Şuňlar Türkmenabatyň häkimetleri ekiljek bag üçin yerleri taýýarlamak bilen başagy bolup ýogar geçirýärler. Son günlerde Türkmenabatyň birnäçe böleginde meýdandary tertiplemek, zeytuglaryny çekip almak boýunça gysgaly işler alınıp barylýar. Azatlyk radiosynyň yerli habarçylary bu başagaýlaryň ýakyn günlerde geçiriljek bag ekiş ýogaryna taýýarlyklar bilen baglydygyny aýdýarlar. Türkmenabatyň täze gurulan awtomenziliniň öňündäki uly meýdanda säheriň arasaly isgullugynyň zeytuglaryny tartyp alýan bölümniň isgärlerine uly is boldy. Olar bag ekiljek meýdany arasala ýarlar. Bu uly meýdan Köni aeroportyň uçuş-gonyş ýolunyň gapdaly bolup dur. Bu meýdany soňky 5 ýylda çayır we ýylgyn basyp ýatyr. Indi onu arasalamak üçin 500 goly isgär häzir güýçli depkinde isleýär. Dip habarçymyz 16 martda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu agdalan meýdanda 18 martda Irden Liwap vilayatynyň häkiminiň hem ýaşaýjylaryň gatnaşmagynda bag ekmek çäresiniň geçirilmegi we munyň video ýazga alynıp türkmen telewizionyasynda görkezilmegi planlaşdyrylýar. 18 martda äkli halk bag ekişlik geçirmek hakynda prezidentiň 10 martda gol çeken kararynda muny ýurdy bagy bosanlygy öwürmek üçin geçirilýänligi we tokay zooloklaryny döretmek hem ekilen bag nahallaryna talabalaýyk ýyda getmek işleriniň göz öňünde tutulýanlygy aýdylýar. Emma habarçylar bu dawralaryň diňe göz üçin hasawat berilip, telewizionyada görkezmek üçin geçirilýänligini aýdýarlar we odalky ýyllarda ekilen agaçlaryň ýydagsiz galyndygyny, köpesiniň guranlygyny ýa-da gurulşyk sebäpli häkimetler tarapyndan ýok edilendigini belliýärler. Şeýle de bolsa, agaç ekişlik barha garyplaşýan ýylata uly madda agramsalýar. Türkmenabatly habarçylaryň sözlerine görä, häzir ekiljek baglara niýetlenen nahallary satyn almak üçin yerli büdjet edarelerinde her işärden 40 manat toplanýar. Resmi kurs boýunça $11 gowrak bu pula satyn alyjak agaçlaryň hususan edaralaryň öňünde ekiljek aýdylypdyr. Esasan arça agaçlaryny satyn almak tapşyrylypdyr. Türkmenistanyň ýolbaşçylary birnäçe million agaç ekmek barada her ýylda karar çykarýarlar. 3 million agaç ekmek plany geçen ýylda da elan edilipdi. Emma bu işin netijeleri barada anyk habar berilmendi.